Mehriban dostlar, Neşmat diýen görüşüňiz ýaly Örýşan babagyň gowruna geldik. Ziyaret etdik, aýlandyk. Şu ýurduň daşyndaky her bir türkmen dostlarymyz, okuyan oglanlar, gyýlar, işleýänler, her bir türkmenler üçin şeýle bir dilegim bar. Zamanca ýurdumyza dolanıp gelsin, ata watanymyza sag salamat öýli ojaklaryna gowuşsun. Goýdym olaryň ogly gyýly köp bolsun, öýlerinde hemişe şadlyk bolsun. Şu ýurdumyz abad, asmanymyz asuda. Hemişe öz halkymyzyň içinde, öz türkmen döwletimiziň içinde güle oýnap, gülüp ýaşamak her bir bendemize nesip etsin. Ýurduň daşyndaky şu bolar bolgusyz gürleýän adamlar bar. Olar üçin hem dilek etjek, ýagşy dilek ýarym döwlet diýişýär. Goýdym ýalňyş ýoldan ýöreýän adamlar hem dogry ýoldan düzelsin, dogry ýoldan gitsin. Allahan olaryň şu akyl huşy ýerine bolup, bir düzelip, toba gelip, bir watana derekli peýdal adamdan biri bolup geçsin. Her biriňiziň janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Mehriban adamlar, ne görüşüňiz ýalyk. Bir düşmanyňam bolsa, diýe şu düşmanyňa da ýagşy dilek et diýipdirler-de. Men ters düşünmän, men ýyle görünmek üçin ýa ýene näme etmek üçin edilen ok. Ne görüşüňiz ýaly Kılıçova Maral Täçewna diýär-de. Şu bendäniň ýetener ýakty bolsun, jaý cennet bolsun, ruhy iman baýlygyny bersin. Şuňa ogly Kakamra Kadyrow da indi. Şolam bir düzelsin, dogry ýoldan düşsün, dogry ýola düşsün. Bir tertipli bolmak, dogry ýola düşmek, toba gelmek bir gatyly zat, bu toba gelip öz iline gelsin, öz maşgalatyna gelsin. Goýdym öz owasynda toý märeke bersin, düzelipdir, Kakamra düzelipdir, toba gelipdir diýsinler. Şonka ýalak gaty görmäň, tersem düşünmäň, bagyşlaň. Men prosto ýagşy dilek ýarym döwlet diýär. Düşmanyň bolsa gowy dilek doga et diýär-de. Ýetener ýakty bolsun. Allahan amin. Mehriban dostlar, indi ötüşmany ziyaret etip ýörüm da, köplerini kamera almak bolýar, köplerini kamera almak bolanok. Diýjek bolýan adam mende ýygy hiç geljek ýerimde indi. Şoň üçin diýir wagtyň diýirlikde halal ýoluny görkezmeli. Diýirlikde gowy ýoluny görkezmeli. Ertirki günne ahiret adabam diýip bir zatladyr. Şonu unutmalylar. Endi gaty görmäňem bolan, tersem düşünmäňde. Endi Kakamradyň mejesini görkezdim, da etdim. Men onuň ýüregine batyrmak üçin edem ok. Ýani adramasa şu toba gelsin, bir toba etsin diýenler. Men bir ýagşylyk edýän, ýamanlyk niýetim ýok. Hiç biriňizden ters düşünmäň. Eğer düşünürseňiz diýem, umyt edýän. Ýörüti Örýşana da jumat girdik, çykdyk, gördük. Şu Kakamradyň ejens pahyr indi. Gejesinde günah ýok, ýöne men syla hormatymla aray, ölüsün sylan begi bolar diýär, ýa aýtdym. Indi mehriban dostlar, şeýdem ziyaret meselemizi tamamladyk. Edilen dilek dogalymyz kabul bolsun. Allahyň dergahynda diýär şonky ýalak. Öte geçenmeden bagyşlaň, ötünç soraýan ters düşünmem, maňa da dogry düşünüň. Men ýyle güni görünmek üçin edem ok. Ak ýürekden niýetim bilen etdim. Bir düşmanyň bolsa hormatlap, şo arada ýagşy dilek etseň, belki düzeler. Kakamrat sana ýüzlenýän, belki de düzelersiň, adam bolarsyň, toba gelersiň, düzelersiň, wagty geler nesip bolsa. Agram batýandyr ýüregiňe. Men gyýgyrmaýanym, gargamaýanym, sökmeýanym, mehrim bilen ýüregiňden aýda basarym.
Hoşta bolun. Janyňyz sag bolsun.